Ben Türkiye'den bu Türkmenistan güzel yurda Atabakan'a geleli 14 yıl oldu. 14 yıldır Türkmenistan'daki güzel değişmeleri çok iyi görmekteyiz. Geldiğimizden şu yana Türkmenistan bir dünya devleti, dünya yurdu olup başlamıştır. Bundan sonra da Türkiye ve Türkmenistan'ın arkadaşlarının böyle güzel bir şekilde devam etmesini istiyoruz. İnşaat sektöründe, eğitim alanında, tekstil sanayinde, pek çok sanayide Türkiye ve Türkmenistan beraber çalışmaktadır. Bugün de gördük ki çok güzel bir kültür etkinliği oldu, sanat etkinliği oldu. İnşallah bundan sonra Türkiye ve Türkmenistan böyle güzel dostlukça ilişkilerine devam ettirir. Avaza gelecek vaat eden bir projedir. Avaza sadece Türkiye'nin ve bu Asya coğrafyasının değil, dünyanın böyle izlediği bir projedir. Türkiye'den, dünyanın değişik ülkelerinden, Rusya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan, Afrika'dan pek çok büyük şirketler, firmalar gelip burada güzel işler yapacaklardır. Türkmenistan için hayırlı bir projedir. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hormatly adamlar, senariya kadınlaqı Türkmen başlarına bolan soňky saatlaryň konsertine Watan habarlar geçişinde tamamlanmasine ýaşlyk we miras kelýärleri boýunça giňişlerin gelecek tejrübesini habar berýär. Türkmenistan Merkezi Banky tarapyndan halkara valyuta garnaty bilen birlikde ýakynly geçirilen ýürüýte seminar, jinaýatçylyk ýolları bilen pul kazanylmagynyň we terrorçylygyň maliýeleşdirilmeginiň garşysyna görüşmegiň meselelerini başlandy. Bu halkara valyuta garnatynyň Aşgabatda bilen wekili kanun yolları bilen pul toplamagy we terrorçylygy maliýeleşdirmäge garşy görüşmegiň meseleleri boýunça Türkmenistandaky utgaşdyrjy Jenap Giuseppe Lombardi bilen Şweýçariýa döwlet sekretariýatynyň iqtisadiýat boýunça wekili Jenap Martin Giziger, Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň iqtisadiýat we maliýe ministrliginiň ýurdumyzyň hukuk goraýjy we kabiliýet edaralarynyň hünärmenleri gatnaşdylar. Ýamandan amuň pikirini görä, seminaryň gün tertibine giýdilen meseleler hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýürüýte karary bilen jinaýatçylyk ýolları arkaly gazandan giýdilen hasatanlaşdyrmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirmegine garşy görüşmek boýunça Ýewraziýa soparynyň düzümine bizim ýurdumyzyň gödegçi hökümine giýermegi bilen Türkmenistan eýleýän işin pozisiýasynyň şertlerini aýratyn zerwal ähmete ýa bolýar. Şunlar Türkmenistan'ın hukuk ministerligine hem kalan dürlü görünüşleri gelip boşuyor. Lerin bolşary hormatly prezidentimiň gol çeken kararyna laýyklykda onuň täze tapyrda getirilen 40-dan gowragy ýurdumyzyň hukuk ministerliginiň kuwaty hem kalan garşynyň üstüne getirdi. Novotrak tapyrda Russiýadan Ural kysymly ýürüýtirilen ýanyk we huk çeken awstralaryň 10-sy, Chelyabinskiň traktor zawodynyň buldozerleriň 18-si, Ýaponiýadan Zamasu ekskavatorlaryň 8-si hem Caterpillar ekskavatorlaryň 5-si goşdy. Ural kysymly awstralaryň dürli ýerlerde işleýän texnikalar ýanyk we suw bilen üçinekde teýdalanlar. Tapyrlan gelýän texnikalar geçene iş ýerlerini guradyryp mexanizmleşdirilen toparlaryň döredilmegi hakyna ýürüýte niýnama laýyklykda işler alyp bararlar. Ýurdumyzyň hukukçylyk olgunyna rasmy çekenler hormatly prezidentimize özleri barada edilýän alady üçin minnetdarlyk bildirip özlerini öldüren anamy rahmet üstünlükleri bilen jogap berjeklerini inandyrýarlar. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzda uwagajylygyny, aýratynam onuň tartışyk budugyny sal ketdirle üstürmekle öňüktirilen täze tartışyklaryň derejesinde işlemek boýunça Mary vilayatyny ähli iş şäherleri jeza edilýär. Aýratynam partysy ýanylan meýdanlarda gowuty sektoryny tapmak, salkem ýokary ýyly sürüm işlerini giýje unýerden gurulmagy we möhüm şäherä has netijeli geçirmelýär. Hormatly prezidentimizin dinleýäçi dünýä derejesindäki dürli görünüşli kuwaty tehnikalaryň ýürüýüşine alyp bermegi, ýökün bilen bolýan üçinçilik, bu üçinçilikden kadaly bolmagy, şäherleşen, ýol başlayan, tutuş budugynyň diňe işlemegi, borçy hem gürite ağrı we göçe gelmek ýaly aýdym ýoly öňde goýýar. Hormatly prezidentimizin şäherleşi bilen ol party taşyrynyň soňky hataplaşyk boýunça soňgur paýgada ýollaryň täze taşyry, budugy dakynda her bir adamda täze galpyny seretdi. Häzir Mary vilayatynda bu galpynyň gudratly güýji görülýär. Häzir her bir şäherleşi öz ýerini kiýdentir gowuly çöpünden araklap, sürüm götürmegi, ýerlik hem mineral dökümleri bermegi aladatynda. Partysylykda hataplaşyň täze aýratynlyklaryna ýogurun alkynan dime owallaryň ýetin şäher ýaşaýanlarynyň ýüzlerce gowuşyk üçin şäherni ýaranmaga süýgüt edýär. Şunlar şeýle galkynç vilayatyň bedeni gulgumyna Oguzgan, Şeýh Mansur, Safirvay, Sertagyp ýaly beýle küzlüklerini ýökün ýökmek, şoň sürüm götürmek işlerle ýeji ulýyň dowamında taýdaşyk ýola goýuldy.
hem hizmet, medeni hizmet kullukları, dövüşeniz täreleri şunun tarafına layık alıp barlýar. Hawa Maru vilayetinde sarkışlık buğda boyunca täze 2008-nji ýylyň tatylyna üýtüşüm aýratly galkynşym gibi bereketin hem artgalyň ýyly bolmak üçin hormatly ýurtdaşlarymyzyň täze taşlyklarynyň derejesinde işleri guramak boýunça häzir ähli tagallarlar büyük işe bölüp durýar. Hormatly prezidentimiň alyp barýan Karasatly teatrysy Türkmenistanyň halkara agrynyň barha artmagyna, ýurtda amal aşylan özgörtmeleň we öýüşleň rawatlanmagyna, halkyň hal ýagdaýynyň gowranmagyna giň ýol açýar. Başga bir taraplamyň şanly bayramlaryň umýanyna günlerde bütün dünýäde uly gyzyklarna dereden içeri we daşar teatryny halka ýetirmek boýunça ýurdum umumilli galkyn şereketine ýörýän jemgyýetçi guramalarynyň öňünde täze wedipeler durýar. Şunlar sowedipeleri anyk kesiplemäge başlanan maslahatlar bolup geçýär. Şeýle maslahat Livat vilayetinde de boldy. Türkmenistanyň umumilli galkyn şereketiniň Livat vilayet guramasynyň we Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Livat vilayet komitetiniň birleşigi maslahaty täze galkyn samanynyň öňünde goýan wedipelerine başlandy. Onu tutsadanlar diňe bir süýüň başynda näre ýurdun ykdysady kuwatyny artdyrmak, aýatynyň owazyny aýagallarmak, saraly goruş, bilim, ilim ulgamlaryny kämleşdirmek, demokratik başlangyçlar üçin oturmak boýunça hormatly prezidentimiň başlangyçy ýerinde amal aşyrylan özgörtmeler bütün dünýäde uluklyklary döwletdi diýip biragdan geldiler. Döwlet başlanmagynyň goňsy öwretleriniň hoşnumy gatnaşyklary ýoly goýmak, ýer ýüzünde paragatlygy, howpsuzlygy üçin etmek, halkara hyrmatlaryny ötürmek barada bitirýän hyrmatlar bolsa, ony dünýäniň iň meşhur syýasy ulaşlaryna taranyşykdy. Hormatly prezidentimiň gasaly ýurtlara iş saparlarynyň, iş ýurtlarynyň goýaşlarynyň duşuklarynyň netijeleriň Türkmenistana ýerinde uluklyklary döwletdi diýip belirlendi. Maslahatlar Türkmenistan hormatly prezidentiniň Karasatly üňdüň özgürlük ýasyny halka düşündirmek, wagtlaşmak boýunça jemgyýetçi guramalarynyň öňlerinde durýan wedipeler ketiplendi. Türkmen mukaddesliklerinin biri simişelik bir taraflıqıdır. Dünya devletlerinin bir yetkiyen yaşlarının gollamağında hem de yardım vermelerine amal edilen Türkmen'in bir taraflık yürürlüğü, zakanın hoşniyetli insanlarının ve faragatçılık devletlerinin ehlisinin yakınıdır. Sonunda yurdumuzun yukarı ve orta komünitetlerini yarımdan bir taraflarının 12 yıllığına ve talipler bundan başlanan maslahatlar hasta yayvanlarıya. Bir taraftan 12 yıllığına ve tarih yaşar gününe başlanan seyre bayramçılık davarları Türkmen Devlet Lukmançılık Institutu'nda taşıqdım Türkmenistan'ın kahramanı Kurban Sultan icadındaki Lukmançılık mektebine boldy. Olara gatnaşçylar sebitde faragatçılığın ve avadançılığın mümkün faktör hükümünde Türkmenistan'ın bir taraflık derecesinin ägip tüli ähmiyetini belirlediler. Milletler Birleşigi şol derejäni Türkmen döwletine bermek bilen bizim ýurdumyzyň ulaşdyrjynyň, fanagatçylygy, global hukuklygy, progresi kazanmakda Birleşen Milletler Romatynyň işendir we ygtybarly hyzmatdaşynyň bilen adyny götermek hukugyny bir agymdan ikrar etdi. Häzirki wagtda Türkmenistan bir taraplygyň täze modernizm öwretmek bilen ulaşdyryň we netijeli hyzmatdaşynyň köp ugurly formulalaryny agtarýan ähli adamlaryň maksadyna öňünçilik goşanýanyna buýsanyp biler. Häzirki wagtda Türkmenistan faragatçylygy üçinji umum potensialyna ýene bir ýokary baha berilmän. Ýa-da muny anyk ýagdaýda isleýän bildirilýär diýip bu ýere ýagnanan buýdan söýledildiler. Aşgabatda Birleşen Milletler Romatynyň ýöňel diplomatiýasy boýunça sebitleýin merkeziniň ýakyn wagtda açylmagyny muny tasdikleýär. Bilinip geçirýäli hormatly prezidentimiň ýürüdýän faragatçylyk, azatlyk we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasaty netijesinde häzirki wagtda Türkmenistan sosial ykdysady ösüşiň möhüm wediýetlerini üstünlik üçerýär. Milli saglyk goruş urgamyny kämilleşdirmek bolsa onuň möhüm bölegidir. Keteleri anyklamagyň, ýegermen we onuň ýoňlanmagyň möhüm meselelerini başlanan çykyşlar saglyk goramak bagatda anyk garandanlaryň giň panoramasyny beýan etdi. Olsa ýurtdaş başlanmadan milletimizin saglygy we awadançylygy edýän ýa-da aladatynyň netijesidir. Bu ýere ýagananlar milletin liderine täsir minnetdarlyk söýlerini aýdyp, hormatly prezidentimiň başyna başlanan reformalaryny durmuşa geçirmek üçin ähli tagallarlaryny we bilimlerini har tertiplerini ananladylar.